Salam, hormatly watandaşlar. Bugün bizim kysgaçyk söhbetdeşligimiz esasen şol koronavirus temasy bilen baglanyşykly boljak. Olam koronavirusyň täze dören görnüşi, onuň ady Omikron. Ol ýemede ýangy mundan bir aý bol noýabr aýynyň başynda Afrikada tapylan görnüşi. Indi şuun kugun Eýem 38 döwlete ýaýrapdyr geçen bir aýyň dowamynda. Ol şeýle çalt görnüşde ýaýraýan görnüşi COVID-19'un özüm esasen şol ýaşlara ýapyşýar we ýaşlarda tapylýar şol kesel köpçülikle. Ýöne şol keselin geçiş formasy öňküleri ýaly agyr formada däl, ýöne ýeňil formada bolanlygyna garamazdan onuň adamyň organizmine edýän täsiri ýani hiç belli däl. Näme aýsy organlara ziýan ýetirýär ýa ýetirip biljek. Bir ýyldan soň näme boljak, 5 ýyldan soň bu keselin netijesi näme berjek, o barada hiç kim belli anyk hissat aýdyna. Ýöne şu Omikron barada biraz durýanlygyň durup geçýärligiň sebäbi bizde ne soňky şu 2 aýyň dowamynda hemme çykyşlamada esasen ünsü. Biz şol ýemede Türkiýede Türk lirasynyň gymmatynyň ýa hümmetiniň aşağı gaçmagy bilen baglanyşykly meselelere köpler şolary meselelere ýüz tutdukda ýa şolara üns berdik. Sebäp o Türkiýede bizim esasy ýurtdan çykan halkymyzyň esasy böyle Türkiýede zähmet çekensen olaryň şol aýlyk günlük haky girjezileriniň kemelmegi ýa azalmagy bizde de ullukan howsala dörediýär. Şoň üçin biz şu meseleler bilen esasen şu ykdysady meseleler bilen girjezi meselesi bilen baglanyşykly problemlere üns berdik. Emma koronavirus ortadan aýrylyp giden hatda watandaşlar. Türkmenistanyň koronavirusyň şol emmesi ösüşi şu öňkü derejede ol pese gaçanak ýa ortadan aýrylyp gidenak adamlar keselläp otyr, adamlar ýok bolup otyr. Ýöne hökümet şol aňyrdan çykýan informasiýany azaltmak üçin ýa şonyny düýbünden ýok etmek üçin bir topar işler geçirip otyr. Keselhanadaky wraçlary bir topar ýerde ýanky bolýan zatlar bardy, hiç kime maglumat bermedilik barady. Birlerden dil hatalýalar diýip bizden ahat ýazyp oturan adamlar bar. Şonu giýdiň saklamak üçin her hil oýunlar edýär-de hökümet. Ýöne şol keselçilik bar. Şonuň subutnamasy ine Omikronyň üstü bilen açyldy. Ine öňünkü berilen maglumata görä ýanky şo dünýäde beýleki döwletler şol COVID-19 döräli bar, her bir döwlet ölçe görüşip şol keselin garşysyna öz goro şertlerini döretdirdi. Emma Türkmenistan şu ülküne çelli boyun alman geldi ýurdun içinde şol COVID-19'ın barlygyny. Ine şol sebäple şol geçen maglumatda 3 döwletiň ady tutulýar. Şol ýanky Indoneziýa, Mikroneziýa hem Türkmenistan şu 3 döwletde inne COVID-19'a garşy mezburi halda sanjy geçirmek barada karar edilipdi. Ýaşy 18'den geçen we 18'den ýokardaky ýaşyndaky adamlar mezburi halda ýanky sanjy geçirmeli COVID-iň garşysyna diýilen karar kabul edilen. Ine näme üçin ala böyle şu dünýä ähli döwletleriniň arasynda ine şu 3 döwlet ýüze çykýar. Diýmek şu döwletler Türkmenistana asla boyun alynak COVID-iň barlygyny. Beýleki 2 döwletde Indoneziýa bilen Mikroneziýa men o döwletler bilen tanışlygym ýok ýa o taýda tanış biliş ýok jaňa diýip soraýar ýa. Näme üçin o döwletler şu zatlaryň öňüni almanlar? Diýmek olaňam öz bir sebäbi bolmaly. Ýöne Türkmenistan bilkaslyň ýa bilgeçliň ýörüýti şonu bizde şol ýok, şu kesel ýok, bizde tozan ýigrim bar, muny ýüzärlik bilen tutup ýok edip bolýar ýa aýryp bolýar diýip halky allap kösäp 2 ýylda şunça adamyň ölümine sebäp boldy. Şol özüni hökümet diýip atlanyrýan jenaýetçi topar. Deňeşdirip görelim.
Mesela bizim yaşap oturan devletimiz Şweýçýada 10 milyona gola ýylat bar. Şu koronavirus yglan edilen ýa-ňky tapylan gününden bäri dürli çareler geçirdi. Şweýçýa hökümeti halkyny gorap saklamak üçin. Maska rejimini girdiler, ara tapaw saklamaly, 1,5 metr, 2 metr adamlaryň arasynda distansiýa bolmaly. Soň daşary ýurtlara gitmeli däl, o ýanky naharhanalar, restoranlar, köpçüligiň üýşýän ýer, teatrlar, stadionlar hemmesi ýapyldy. Soňra şol keseliň gowşan wagty ýatomy saýlary 1 ay 2 ay ine şuýul gowşatdylar. Ýöne häzir şu omikron dörümegi bilen innik hepde ýene-de şol maskaly rejim güýçlendiriljek diýip ýa adamlaryň şol köpçülik ýerine barmadlygy ýa gadagynçylyk ýerilme gaty mümkinlik garaşylýar. Ola mene ýene 2 günden erti bugün belli bor. Näme aýtjak bolýan şutaýdy? Şu 2 ýyl dowamyny, 2,5 ýylyň dowamyny 20-21-nji ýyl dollar giri şoňa şu 2 ýylyň dowamyny Şweýçýa döwletine şol keseller wepat bolan adamlaryň sany 15.000 adam. 15.000 bir ýyl şular ýaly. Teredin. Şunça goragy üpçün edilen döwletde. Eýam 15 ýaşdan ta ýokarky ýaş 90 çelli kim bar bolsa ýa 100 çelli hemmejigi eýam şol waksina edilen, waksinasyny alan. Şonda da şu döwletde eýam ýogalanlaryň sany şu kesellen 15.000-dan geçýär. Emma Türkmenistan şu güne çelli şol keseliň barlygyny boyuna alman geldi. Gör bak bizde näçe müň adam wepat boldy. Hebiriniň ady tutulýarmy? Ýok. Bu müň statistikasy ýöredilýärmi? Ýok. Ýöne şol bir wagtyň özünde de bilen tapýan bahanasy, jenaýat stoparyň tapýan bahanasy watandaşlar. O daşary ýurtlardan ýurda şol Covid keseli gelmesin biz serhetleri yaptyk diýe. Göz görteli, ýalyndy. Daşary ýurtlardan geljek adamlar gelip dur, gitjek adamlar gidip dur, myhman idi, resmi delegasiýa diýdi, eýleki diýdi, beýleki diýdi. Hana 3-4 günlükde hani baryp gaýtdy Türk döwletleriň ýol başçylary. Onu näme üçin olar barýa? Eger daşary ýurtdan şol kesel getirmelik üçin karantin girdilen bolsa, ýalana bizatlar. Demek şu ýurdun daşyna çykan halky ýurdun içine salmalyk üçin oýnalýan syýasy oýun bu. Başga hiç zatlar biz şu näçe gedek aýdyp gelýär adamlar. Covid bilen baglanyşykly mesele däl serhetleriň ýapylany. Halkyň gözüniň açylyp başlanmagy bilen ýapyldy bu ýollar. Ol häzir öz ogluny eýtjek, beýtjek, dürli ýollar bilen häkimet başyna getirjek, hem de öz hökümrawalygyny saklap galjak. Bolly oturdy, nokat tutaydy. Ondan eger şu Covid bilen baglanyşykly biziň halkymyzy içine salmaýan bolsa, onda näme üçin şol ýurdun daşyna işläp beren migrant türkmenleriň şol kargolaryň üstü bilen uğradýan iýmit haritlarymy, egneşikmi, ýene bir zatlarymy kargoň üstü bilen näme üçin onu Türkmenistana ertilýär ýa paýlanylýar arkaýyn. Başlan watandaşlar, eger şol Covid kesel bar bolsa, şu plastiğin üstüne bolsun, ya haritlaryň ellegen ýeri bolsun, ya produkty bolsun, sutkalap, käbir ýerde bir näçe sutkalap, şu keseliň virusy saklanyp galyp bilýär şolaryň ýüzünde ya üstünde, plastikde beýlekide. Onu näme üçin? Ol iýmit ya harit beýleki zatlar ya pullar Türkmenistana geçirilýär, ol mümkin. Emma adamlar şu zatlar gazanan adamdan girmegi mümkinçiligi ýok. Bir oturup oýlanyp görüň, özüňizde şu soragy beriň, näme üçin beýle bolýar? Meselem, şu taýdan bir telefon uğratsaňyz, şoň özüňiz ellek görýäňiz, eliňiz bilen barlak görýäňiz. O ýurda çagyryňyzy uğratjak ýa başga bir zat, şu plastiğin üstünde siziň eliňiziň iýdi galýar. Şu eger siz keselli bolsaňyz ýa şu telefon satan adam keselli bolsa, şu kesel duruşuna gidýär Türkmenistana. Näme o taýda dezinfeksiýa geçirilýärmi? Ýok. Barwa mene de ýygyňyza galyň çagyjyklar eline alýar, öýdäkiler diňleýär, ýaşular ýa iýmit haritleri, ýa başga bir zatlar. Ine kesele ýaýramada bolu mümkinçilik bar.
Türkmenistan'ın sanitarny epidemiologik emesi gollugy işlenäge? Ýok. Onu näçin? Beýdi bir tarapdan gadagançylyk girdi ýa bizde o Covid'den gorun ýurda adamlar salamda. Şol bir wagtyň özünde de şol ýurdun daşynda galan adamlaryň dürli 10 elden 15 elden geçen haritlaryny Türkmenistanyň içine sap adamlary paýlamaga ursat berilýär. Muňa nähil düşünmeli? Diýmek özüniň ekläp bilmeýän, saklap bilmeýän halkyny şol daşyny işläp beren, ýurda girme, gadagançylyk girdilen halka ettin, şolar saklasın, şolar eklesin, ine oyun ölýän oyun. Başga hiç zat däl watandaş. Inni biz şu mahal şu taýda indi Covid'li meselen gozap otursa. Adamlar birazını beýnisini üýtgetdi başga tarapy. İýdimizde uğratma pul gazancı nerden tapmalyp, ele uğraşyp böler. Aýsy döwlete biz gitmeli. Polşa gitmelimi, Yemene gitmelim diýip oturarlarym bar. Ýa-ni bir Arap döwletlerine, Dubaýa gitmeli oturarlar bar. O erkekler alınýarmyş, zina maşgally kabul edilen akmyş diýip günnemen üstün soru adamlar berip dur sorular, ýazyp durlar, jaň edip durlar. Biz näme etmeli halmyrada? Çykylgy näme diýip nerdedik? Ine şular ýaly iki arasynda garly halkymyz. Covid aýrylanak watandaşlar. Adamlar gyrlyp otur. Ine seredin Israil şu mesele bilen ýa-ni omikron bilen baglanyşykly, şu 5-nji tolkun bilen baglanyşykly öz ýurduny ýapdy. Dol Afrika döwletlerinden, beýleki döwletlerinden hiç kimi içine salynar. Indi karar kabul etdiler. İsrail'in döwleti çağaları 5 ýaşyndan başlap şu vaksinany urmak barady. Men ozal çykyşynda aýdypdym, Kubada ýa bir näçe aý mundan ozal 2 ýaşdan ýokarsyny urmaga olar ýa karar kabul etdiler. Indi İsrail hana 5 ýaşdan bir hepde mundan ozal eglan etdi. Şweýçýada 12 ýaşdan ýokarsy 15 ýaşdan ýokarsa dol 15 ýokarsa urly, indi 12 ýaşdan 15 ýaşa araly şuwlar urulyp ber. Bu grupa götürülürsen bularym aşağı düşürürsen plan kan 5 ýaşa 3 ýaşa getirjekmi belli däl. Binäm şu nedilýär? Şu gelecekki ösüp gelýän nesili şu keselden goramak üçin edilýär watandaşlar. Onu näme üçin Türkmenistan öze mecburi ýagdaýda 18 ýaşdan ýokarsyny okol etmelidirler. Vaksin normal. Olam kimin vaksinasy? Niran vaksinasy? Ne hasabat bar bularda, ne daklat bar, ne halk öňüne çykyp aýdylýan zat bar, hiç zat ýok. Hemmesi zat şol hyşywysy ýa-ni gıýbat bilen ýa-ni ol öýden bilýär o telefon üstü bilen berilýän habar. Döwletiň resmi hiç bir emediýän berýän maglumaty ýok, dogrudur halka. Indi näme? Bu döwletler gelecegini ýagny ýaşlary, çağalary eýen 5 ýaşdan, 10 ýaşdan, 12 ýaşdan, 15 ýaşdan gorap vaksin urup berip gutordular eýen. Näme Türkmenistan inni başlanýar 18 ýaşdan ýokarsy mejbur haly edilýär. Täp bütün dünýä saglyk saklaýyş goramasy basanlar da depesinden. Gurban bolayım. Onu 18 ýaşdan ýokarsyn inni etmelimiş. 18 ýaşdan aşağı näme etmeli? Bağışlanlar bular näme? Şo kesellen haram ölmelimi? Şo kesel ýokşanyrsaň o näme bilen gutorjak? O netijesi nähil boljak? 1 ýyldan soň, 5 ýyldan soň, 10 ýyldan soň. Eýen bara aýdylýan maglumatlar bar, onuň lukmalaryň barlygy netijesini aýdylan zatlar bar. Ýaşlaryň şol kesellesi esasan urýan urgusy şol öňelgesine urýar, erkekliň zenarlygyň, ýaşlygyň, oglulugyň. Olardan öňelge bolmasa diýmek milletiň gelejegi ýok. Şoňa dogry düşünmegimiz gerek hemmemiz. O näme üçin ol hökümetdiň 18 ýaşdan ýokarsyny urmaly boyun alyp durdy. Aşağı ýok. Diýmek biziň gelejegimiz ýok, saglyk goragsy zarly. Näme üçin şu barada hiç ýerde hiç kim gurrun edenak watandaşlar. Şu çağıjyklar şu mal mektepde okap berilýär ýa mektebe gitjekler. Siziň ol giýjeginiz ala dedip berdi, gazanç edip pul ugry diýänçe çağırlanyň saglygy goragsy zarly. Hatta şu soňky yeňil formada diýip aýdylanlar da, şoň bu geçiş formasy yeňil.
ýöne oň soňra berjek organizme berjek ýükü agramy ýa netijesi hiç kime belli däl. Haýsy organa urjak ol kesel ertesi gün. Ana dünýäniň şuwetlaň ýöretor immunolog ýa-da ýa-da şu keseller ýa-da virus keseller boýunça bir professor çykyş edip aýtdy. Sonra berýär bärdäki millet bir näçe ýyl biziň başymyzda durar şu Covid ýa şonuň görnüşleri. An sowulmazmy? Ýa 2 ýyldan geçdi. Olay diýär, näme diýär? Bir diýär 10 ýyla çekmegen mümkin, 20 ýyla çekmegen mümkin bu keseliň. Pikir edip görüň watandaşlar. 20 ýyllap agdyň maskaly gezmeli. Onsoň şular ýaly dünýäni gurşabaryň keselçiliň içinde biziň ýyzymyzda eýesiz galan çağalar biz alad etmesek kim alad etjek? Hana gurban bolup boyun alanak şu kesel bar diýip. Kes kellen boyun alanak bar diýip. Emma şol bir wagtyň özünde de mezburi hally talap edipdiler. 18 ýaş bu şondan ýokarsyny hökmani ýagdaýda hemme kişi şol waksinany urmaly. O näme waksinasy? Haýky döwletiň waksinasy? Barlygdan geçipmi olur? Ya ýokmy? Ya biziň halkymyz anky bir sadaka aýdylan maliýat islenlik döwletiň bu kolny özüne barlak görmelimi? Näme bu laboratoriýada ösdürilen bir sıçan näme ho halk? Edilip oturulan jenaýaty bir görjek bolun watandaşlar. İýdiňizde galylaryň ýagdaýy haly sizinkiden 10 esse 100 esse agyr. Siziň şu mal bar aladaňyz nerden gazanç tapmaly, nädip eklenç tapmaly, ozal 2 bolup ýaşaýan bolsak, 6 bolup bir jaýda ýaşamaly. Ozal 200 euro diýen bolsak, $100 ýyzymyza uratyp biljek, olam hiç zada ýetjekler. Emma aňyrda halkyň saglygy gün-günden agyrlaşyp barýar. Nädip talap etmeli biz? Şol hökümetde näme üçin çağalar mektep ýaşynyň şol waksina urulanak? Onsoň haýsy waksina urulmaly? Näme üçin Ýewropada kabul edilen standart waksinalar urulanak? Näme üçin entek barlygdan geçmedik waksinalar urulýar? Orsiýadyň ol Sputnik diýen hana aýdyp oturýar daşary ýurdun emeleri, mass medialary ýa ýemesi bütün dünýä saglyk saklaýyş guramak. Entek onu barlygdan dolu geçmedik. Edilen talaplar ödülmendir. Nirde öndürilýär, nähil saklanýar, nira transport edilýär. Onun arasalyk, onun tenne bir adam tenne berjek peýdasy ýazy ýani. Anyk däl, dolu emeden barlygdan geçmedik waksina. Ene şonuň üçin şonu ýeme kabul eden galan dünýä. Hawa kabul edýän dünýä bar, o urulsa bolýar diýip. Sebäp Orsiýada aýdýar, 90 näçe götürüp biziň waksinamyz peýdasy bar ýa şoň garşysyna durup bilýär diýip. Hawa bar bolsa hana Türkmenistanyň bir ýyl bäri urulup gelýän şol waksina. Hiç bolmanyna şu özüni ak halatly wraçlaryň hemmesine uruldy, moğollumlar uruldy, mektepdekiler uruldy, hökümetdekiler uruldy, olara hyzmat edýärler uruldy. Onu näme üçin ol adamlar ölýär? Ene sonra eger urulanmalsa, olam hakyky, onu näme üçin onuň täsiri ýok? Eşitdiňiz de özüňiz habarlarda entägin bize bir belli adamlaryň atlary eşitildi. Näme ol ýok olan häkim näme özüne ukol urdurlar, ol garyp halklar, o pul ýetýär. Eslenik ukol urdurma. Onu näme üçin şular ýaly ýagdaý bolýar bizde? Ene sorakan watandaşlar, ýöne şularyň hiç birisine jogap ýok. Hemmäňizden haýyş ýurtda galylar, ýygyňyzda aklar, şu zatlardan serhesap bolmakly tapşyryň olar bir maskalary aýyrmaň hiç ýerde. Goňşy golamlar bilen kän bir gatnaşyk edip oturmaň, üýşmeleň ýere barmaň. Ýöne bizde beýdilenimiz bilen bolanakda ol ýokonç kesel magazynyň öňü nowat, bankyň öňü nowat, avtobus, trolleybus nowat, nira barsaň dyknyşyk, adamlar gyrlyşyk. Hey ýokoşmazmy? Şol omikron diýeni bir adam kesellep bar şu taýda üstürse şo nowata duran ähli 100 adam, 200 adam hemmejek bir günde kesellejek. Bir dogry düşünüň, ol kesel çalt ýaýrýar. Öňkü 4 görnüşinden beter çalt ýaýrýar diýip hany virusologlar, immunologlar aýdyp otur. Gelin bizim enne şu taýda nesilmede çağalara özümüz eýelik edelik, sesimizi gatyrtmasak, bolýan zatlar aýtmasak, dünýä bir habar.
Sağ bolun, aýtdyňyz, getirdiňiz, ýetirdiňiz. Ine şunça adam ýok ele, o taýda suratlar geldim. Şonu biz uğratmaly ýerlerine uğratdyk, aýtmaly ýerlerine aýtdyk. Şu çykyşlarymyzdan diňläp oty beýleki döwletler, şol sany dünýä, bütün dünýä saglygy saklaýyş guramasam. Olar hemme ýerden maglumat alýar. Ýetirin şol maglumatlary. Näme otyrsyň, ýygyňyzda galyn çagyry siziňkä watandaşlar. Diňe olan gara-garny bilen aladalanmak, olan saglygy bilen aladalanmak ilkinji nowatda. Saglyk bolsa beglik bor, galyn zadyň meselesini özümiz halk bolup bir günde çözüp bilýär eger islese. Ýöne saglyk getirilse adamda onuň hiç asal ýygyny gaýtarmak öňkü görnüşde mümkindir. Yarım görnüşde de näme boljak belli däl Türkmenistanyň. Ol iýmitin ýetmezçiligi bilen, harytlaryň gyççylygy bilen bir garny dok, bir garny aş, ýygymyzda galyn çagyry, ola nädip ýaşar, keselden olar, nädip saplanmaly? O problemi gatykan bir tarapda ya bulurdu. Ýöne çözgüdünem tapmaly. Eger biz tapmajak bolsak, onu biz onu näme üçin o taýda ýygymyzda adamlar goýup gaýtdyk. Aladany innetmeli. Ol öňki pulugradanyňyz ol alada däl watandaşlar. Ol başdan sowmalyk bolupdyr. Köp halatda şonu görkezýär. Bolan zatlar. Siz pulugraddyňyz, hökümetem olan elinden allap harytlar gymmadyp, bar ugrudan jaňy piçöge çykaryp elinden aldy. Innem olar size ýoly gözündeki wotyly öwrendiler, ekdediler ýaly Türkiýeden bize pul gelmeli. Sizem Türkiýede gazanyp bileňiz. Türkiýanyň öz milletiniň hana seredin ine bolup berşini. Ýöne şolar çydap oturana mitinge çykýarlar. Ya garşylyk görkezýär. Biz näme üçin 30 ýyllap demi otyr? Hemmemize sorak şu. Jogabyna möwdüňiz tapyň watandaşlar. Bu arada şuurlukça sağ oturun, hemmeňiziň öýüňize saglyk.